Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna Mehriban Kıblasy Melikuly Berdimuhammedowyň ardan çykma derarly gynanç hatlar gelýär. Onuň aly hedraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow siziň aly hedratyňyz, siziň Mehriban kakaňyzyň ardan çykany barada habary agyr gussa bilen kabul etdik. Katar döwletiniň halkynyň adyndan hem hut öz adymdan size we siziň maşgalaňyzdan duýgdaşlygymy hem de çuňur gynanjyny beýan edýän. Beýik Allah Taala'dan merhumyň jaýynyň jennet bolmagyny dileýän. Goý beýik bir bar size sabr hem de güç kuwat bersin. Tamim bin Hamad Al Thani Katar döwletiniň emiri. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna Mehriban Kıblasy Melikuly Berdimuhammedowyň ardan çykmak derarly gynanç hatlar gelýär. Hormatly prezident we Gurbanuly Berdimuhammedow Katar döwletiniň emiriniň ornatary Abdullah bin Hamad Al Thani, Katar döwletiniň premier ministri, içeri işler ministri Khalid bin Khalifa bin Abdulaziz Al Thani, Ermenistan Respublikasynyň premier ministri Nikol Pashinyan, Malaziýanyň premier ministri Tan Shri Muhiddin Yassin, Polşa Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowlat ýaly elçisi Rafal Paborski, Somali Federatiw Respublikasynyň Türkiýe Respublikasynyň elçisi Jama Abdullahi Muhammed, Türkmenistanyň Kalkuttadaky hormatly konsuly Hindistan Kasmuh Shah, Türkmenistanyň Çennaýdaky, şeýle Tamil Nadudaky hormatly konsuly Hindistan Ravi Abbasami, Rusiya Federasiýasynyň federal ýygnagynyň geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko, Birleşen Milletler Guramasynyň ilat ganatynyň Türkmenistan boýunça sebitleýän direktori Julia Valeza, Fransiýa Türkmenistan medeni hyzmat aşykbardaky assosiasiýasynyň prezidenti Christian Burdey çuňgur gynançlaryny bildirdiler. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Hytaýyň atçylyk senaty assosiasiýasynyň başlygy Jia Yolin, Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenatlary atçylyk birleşiginiň baş direktori, Halkara Ahalteka atçylyk assosiasiýasynyň agzasy Abdul Jelil Gihadi, Türkiýanyň Marmara Topary strategik we durmuş maksatly gaznasynyň başlygy Akkan Suwer, Rusiya Federasiýasynyň Tatneft açyk paýdarlyk jemgyýetiniň baş direktori Maganow, Cargalux kompaniýasynyň prezidenti hem baş direktori Richard Farson, hem de şu kompaniýanyň vice-prezidenti, şeýle maliýe direktori Maxim Strauss, Aslam Ötüş Bankynyň toporunyň hormatly prezidenti Ahmet Mohamed Ali Almadani, Spaka Systems International Monaco kompaniýasynyň prezidenti Ilham Ayun, Hytaýyň International Ltd Milli Neft-Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistanaky baş direktori Chen Huailun, Zalya Salenia kompaniýasynyň başlygy we baş direktori Erwa Derre, Rusiya Federasiýasynyň Gazprom açyk paýdarlar jemgyýetiniň Türkmenistanaky wekilhanasynyň direktori Ayrapetyan, Clive and Cord Javalas kompaniýasynyň ýerine ýetiriji direktori Peter Scott, Rusiya Federasiýasynyň Vazrajdenye kompaniýasynyň ýolbaşçysy Bukoto, Türkiýanyň Istanbul Universitetiniň Cerrahpaşa ýokary okuw mektebiniň rektori Nura Aydın duýgdaşlyk we golluk sözlerini beýan etdiler. Watanyň wepaly Melikuly Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanlar diýip gynanç hatlaryny belenelýär. Watan habarlary ýetirmede dowam edýär. Türkmen bedewynyň milli bayramynyň dawarlary ýokary ruh bilen besenýär. Milli baýlygymyz bolan Türkmen bedewynyň hem Türkmen alabaýynyň ilkinji gedek bilelikde belenýän bayramy bu ýysançly wakalaryna goşýar. Şugun Türkmenistan prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynda geçirilen şäherler ýurdumyzyň ähli ulurdaky ötüşleriniň öz boşly beýany urly. Türkmen bagty atysynny arkadagy Iqbal Bedew. Hormatly prezidentimiň adamda sivilizasiýasynyň taryhy bilen aýakdaş bolan ahalteki Bedewi, ýençem asyrlaryň dowamyny özüne mahsus bolan güýç kuwatyny, gözürligini we akyllygyny ýitirmän gelýär. Dünýä bedewleriniň şahs hasaplanýan ahalteki atlary ýer döwürlerden bäri halkymyzyň genji baýlygy, göz guwanjy, köňül buýsanjy we halal milli miras hasaplanyp gelipdir. 2011-nji ýylda geňden bellenip geçirilen Türkmen bedewynyň bayramçylygynyň esasy aýratynlyklarynyň biri welatlarda gurulan atçylyk sport toplumlarynyň açylyş dawarlarynyň bolup geçmegi. Hemde hormatly prezidentimiz teleköpri arkaly atçylyk sport toplumlarynyň her biriniň açylyşyna akbata bermegi.
at şapşygynyň ýeňjilerini gymmat bahaly awtologlaryň gowuşturulmagy şol ýyllaky bedew bayramynyň ýatdan çykmajak şöhratly wakalar boldy. 2011-nji ýylyň aprel aýyna giňden bellenip geçirilýän türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarlar Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyna geçirildi. Bu ýerde gurnadan dawaranyň marşyna hormat prezidentimiz toýluwatyny geyip, Şagadam atly ajaýyp ahal-teke bedewine atlanyp, Sin meýdançasyny bedewli gezip etdirmegi, Şagadamyň belentden ýanglanýan aýdym sadyň asyna täsin oýunlar görkezmegi, soňra Şagadam bilen aýlawyň çapy ýodasyna çykanyna, bu giň meýdandan asmana göterilen ak kepterleriň biriniň mertebeli prezidentimiň sag egine gonmagy, hormat prezidentimiň Şagadamy çarpaýa galdyryp, öňe okturulyp bütün aýlaw ýodasyny açapdyryp geçmegi märekeni haýran galdyrjy, arşy gudrat bolup dawarlandy. 2012-nji ýylda geçirilen türkmen bedewiniň bayramçylygy täsirli wakalara baýlygy bilen tapawutlandy. Köpetdaň eteginde gödel künjekde ýerleşýän halkara atçylyk sport toplumy dawara gatnaşjylary we myhmanlary bayramçylygy mahfuf ýagdaýda garşylady. 2013-nji ýylda türkmen bedewini başlanan dawarlar giň ýerim däwrlendirildi. Muňa akalyň dag eteginde halkara atçylyk sport toplumynyň golaýyny, şöhratly ahal-teke bedewi Polatla başlanan heýkeller toplumynyň açylyş dawarasynyň joşguly geçirilmegini, soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyny, hormat prezidentimiň dawara gatnaşjylaryň şowkunly el çarpyşmalary rasyny meýdançaga gelmegi, bagtyar atly bedewiň durly hereketleri, gowun götürji oýunlary, seýkin ýöremegi, diňe ahal-teke bedewlerini mahfuf ýagdaýda ýorgulamagy, çapywaryň emrine maýil bolan bedewiň dawara gatnaşjylary täsir galdyrdy. Soňra milli liderimiz Akhan atyna atlanyp aýlawyň çapyşyk meýdançysyna çykmagy, Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başdy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy boýunça dördülen ýaraly güýçleriniň we içeri işler ministrliginiň atly goşun harby bölümleriniň şeride ýurdumyzyň ähli welatlarynyň gelen atly ýigitleriň toporlarynyň wekilçilik edýän dawaraly atly ýörüýüşe gatnaşjylaryň başyny çekip gelýän döwlet başlanymady. Dawaraly ýörüýüşi açmagy, hormat prezidentimiň gatnaşmagyny köpetdaň etegindäki ajaýyp giňişlikde ýerleşýän halkara atçylyk sport toplumyny türkmen bedewini başlanan bayramçylyk dawarlarynyň dowam etdirilmegi, köp ýyllaryň dowamyna çeken netijeli hemde halal däkmeti üçin atçylaryň toporuny dawaraly ýagdaýda döwlet sylaklarynyň gowuşturulmagy täsirli wakalaryň aýdym suwtnamasy. 2014-nji ýylyň şöhratly wakalaryny hormat prezidentimiň gatnaşmagyny adyr wagty urlan Ýanardağ atly bedewiň heýkeli oturdulan binanyň açylyş dawarasyny, soňra bedew bayramçylygy münasibetli geçirilýän dawarlaryň ahal-teke atçylyk sport toplumyny dowam etdirilmegi, dawaranyň dowamyny türkmen çapyklaryň liwasyny giyinen, hormat prezidentimiň çapy ýodasyny çykmagy, Garahan atly 7-nji belgili bedewi atlanyp, Halipa çapyklaryň arasyna geçirilen bätleşikde ýeňji bolmagy, Halipa çapyklaryň arasyna geçirilen bätleşiň ýeňjilerini syýralamak dawrasynyň hasam gyzykly bolmagy, bu çapyşykda 2-nji we 3-nji orna münasip bolanlara awtologlaryň açarlarynyň gowuşulmagy, 1-nji orny üçin bolsa hormat prezidentimiň ajaýyp Bekhan atly bedewiň bayrak berilmegi, milli liderimiň sowgat berilen bedewi atlanmagy, halkymyzyň ak ertirlere gadam masýanlygynyň şahyrany şöhlenilmesi boldy. 2015-nji ýylyň bayramçylyk dawarlarym taryhy wakalar bilen dowam etdi. Döwlet başlanmadyň başlangyjy esasyna ýola goýulan ýetkinjek çapyklaryň bätleşigi açynasyga howesek ýetkinjekleriň arasyny hasam giň bolawy boldy. Yer gelen aýtsak, milli liderimiň başlangyjy bilen badyrga berilen ýetkinjek çapyklaryň ilkinji bätleşigini açapmaň, oňa ýydyk etmeň inşe sırlaryny atasyndan ýerginsizlik bilen öwrenýän arkadan prezidentimiň agtygy Kerimiň ýeňji bolmagy, yetkinjekleriň arasynda uralýan bätleşikleriň ähmiýetini we derejesini belinde götürdi. Şeýlelik bilen özüniň ýeňişini dawarlandyran Kerim bu bätleşige ak ýollarda ödüp, oňa gatnaşan yetkinjekleriň sanynyň ýetgiderli artjakdygyny ynam bildirdi. 2015-nji ýylda hormat prezidentimiň Türkmenistanyň halk atşynasyň Türkmenistanyň hormatly adynyň daqylmagy bolsa, ähli ýürekleri buýfançdan oldurdy. 2016-njy ýylyň 21-nji aprelini türkmen bedewiniň bayramynyň öňsirasyny Aşgabat atçylyk sport toplumyny hormat prezidentimiň gatnaşmagyny açyk manýaja ulanmaga bermek dawarasy. Şol ýylyň 22-nji aprelini hormat prezidentimiň gatnaşmagyny täze gurulan halkara ahal-teke atçylyk sport toplumynyň hemde ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Kärdek geňeşligini aba Annaýew owasynyň açylmagy, hormat prezidentimiň milli gymmatlyklaryna goýýan belin sarpasynyň aýdyň misallardyr.
Soňra ahalteki açylyk toplumyny gahrman arkadamyzyň sunut ustatlarynyň çykyşlaryna tomuş edip barşyna, toplumyň şägine hatara gurulan agoýlary ýakynlaşanyna, ýurdumyzyň nurany asmanyna, watanymyzyň garaşlygynyň 25 ýyllyk şanly senesini alamatlandyran akepterleriň 25-ti peýda bolmagy. Hormatly prezidentimiz toplumyň şägi bilen aýlanyp, tomoşaçylaryň münberiniň öňündäki meýdança gelip, miras atly nurany bedewini çarpaýa galdyrmagy, halkymyzyň belent ruhuny, ýurdumyzyň ösüşleri, uly üstünlükleri bolan önemli gadamyny alamatlandyran pursatlary urildi. Bu ýerde galkynyş milli atysyndaky oýunlar toplarynyň agdalarynyň durmuş toýunyň şuwunky dawrlaryň bedegini öwürmegi aýratyn bellärlikdir. ýylyň bedew bayramçylyk dawarlaryny Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyk açylyk toplumyny ýylyň iň owadan ahaltyk bedewatly halkara gözellik bätleşiginiň geçirilmegi, gahrman arkadamyzyň bu ýerde gojurly ata atlanyp gezim etmegi, ahaltyk bedewlerini goýulýan hormat sarpadan aýdyň şan boldy. Hormatly ýyleşler, gadyrly mehmanlar, ine häzir Kerim Ulynyň seýislen miras atly ajaýyp ahaltyk bedew bilen Halifa çapsuarlaryň bätleşigine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň ustad Halifa çapsuary Türkmenistanyň halk açsynasy gahrman arkadamydy ul hormat bilen ine dawaralar meýdançamyza çagyrýar. Ine mehriban ýyleşler gahrman arkadamyz uly mehr bilen milli däp desturlarymyzy ýerip mehriban käbesiniň Oğlavat ecemizin dokan alaçasyny ine mirasyň boyunna dakýar. Ine şeýle asylly ýörelgeler türkmen halkynyň ganyna bar. Ine Ezber çapsuar Kerim Uly öz atasynyň şuňky halifa çapsuarlaryň bätleşige gatnaşmagyny haýyş edýär. Ine mehriban ýyleşler şeýle ajaýyp görnüşleri synlamak elbetde himmämiz üçin buýsançly bolsa gerek. Sebäbi gahrman arkadamyz ata atlanyp çapy ýodasyna çykyp at çapmagyň, at bilen hemdem bolmagyň, at bilen hem söhbet gurmagyň ustady. Ine bugun-bugunda gahrman arkadamyz häzir Agtygy Kerim Ulynyň seýislen bedew bilen ine şeýle pursatlary synlanynda ata-baba gelýän Halifa şägirtlik ýoly biýikdär ýadyma düşýär. Ine aşynatlyk babatda, halifa şägirtlik babatda gahrman arkadamyzyň aňyrdyna atlary bolan söýgü, atlary bolan buýsan çatyr. Ine öz agtyň bilen at çapylýan ajaýyp çapy ýodasyny gezim etmem, ahalteki atlaryna söýgü bildirmem özüniň ajaýyp manysy bar, mazmuny bar. Berekella halifa şägir. Ine halifa şägir şeýle de bolar. Ine de gahrman arkadamyz öz agtyny byzanyp, onuň seýislen mirasyna atlanyp, şapy ýodasynyň mirasy öňatdyryp barýar. Ine de diýleşimiz ýaly mehriban ýyleşler mirasy görýärsiňiz. Gaýdysyz hemde düşümlüğünün nesli. Häzirki sine diýen mirasymyz ugur boýunça ýere degişli. Ine de mehriban ýyleşler gahrman arkadamyz Agtygy Kerim Ulynyň seýislen mirasy bilen ünteriň mehriban ýyleşler ine de atlary ýola düşdiler. Ýaşly ýagany ýatyrdy ine ünteriň mehriban ýyleşler atlaryň eýlän gorlary ine häzir bolsa mehriban ýyleşler görüşüňiz ýaly ýarsy ýüri kyrgy çekýär. Elbette ende kaçara kovara may var. Çok jerimine atları korunları büyüttü mevlemi köyün hazır iyleşim diyen yarın karışık ya. Yani miradın aya kurşuna deredim. Miradın aya kurşu görnetini ütköttü. Yine indi olsa mirad beyle katlardan yokotayını yok. Yani yine de kargı bilen miradın arasındaki dartmılı pordatlara dinedin. Diyedin acayip görnüşler. Elbette halifalar bu köy soyununu öz mutladıklarını görküdüyorlar. Elbette yine şeyli acayip pordatlar bilen at çapşığı devam ediyor. Yine de atlar tavkavurundan doğru yol üstüler. Diyedin dartmılı pordatlar halifalar öz atlarını öz erkine
bedew kahraman arkadağımızın yediyen hareketlerini duyduruşlarını düşünüp inen öňokdurlar. Onun koynuğundan çıkayan ot çapı yolunu tarttırıp geliyor, kotartın Allah derdim dokma daraklarının yağda ine de kahraman arkadağımız kellahanın birinci olup geçmekte başarıya. Gözün aydın kahraman arkadağımız, gözün aydın iyilim günüm, hormatlı mihmanlar, asınatlar ine bugün de at çapman, at deyizlemen, beyik ustadi, şulugurda bizim mektep bolup duruyan kahraman arkadağımız öz ustaatlığı bilen beyleki halife çapıtlarları pervermen pellahana birinci olup geçmekte başardı. Yine mehrbani illeşler tinleşiniz yani. Kahraman arkadağımızın ezver çapıtlar altığı Kerim olu berdim Muhammedov. Öz deyizlen atını da büyüsün ya, kahraman atasını da büyüsün ya. Türkmenli yere İyirden tur ataňmyr, ataňdan soň atyňy diýipdirler. Diňe ýeňişler de yaran bolsun. Kahraman arkadağımız, canımız sağ, başımız belent bolsun. Silah terpayın kutlu bolsun miras. Silah terpayın kutlu bolsun. Kahraman arkadağımız. Koy hemişe şeýle ýeňişler, şeýle silah terpaylar dowamly bolsun. Dowamly bolsun. 2018-nji ýylyň wakalaryna sersalanymyzda Gahraman arkadağymyzyň atlaşmagyny ahaltikaçylyk toplumyna dawarlaryň geçirilmegi, ak renkli, ak ýol bedewini atlanmagy, hemde elini alawaýyň güjüni alyp, onu ýokary galdyrmak bilen şowkunly el çarpyşmalar aslynda köpçülüge görkezmegi, soňra çapy meýdançasyny milli liderimiziň ata erketmeginiň ajaýyp ustatlygyny görkezmegi köňüllere ganat berkledi. ýyla geçirilen Türkmen bedewiniň bayramçylygy taryhy wakalara baýlygy bilen Türkmen halkynyň ýadyny müdümlik galdy. Ahaltikaçylyk toplumyna geçirilen dawarlarda hormat prezidentimiz asyrly däwe berip, dostuň nişan hökmüni Rowana atly atyň boýunyna käbesi ogulabat ejäniň ören alajasyny dakmagy, atly gezim etmegi, milli liderimiziň bedewi çapy ýodusyna çykaryp, bu ýere ýygnanalan el çarpyşmalar aslynda gezim etmegi. Soňra döwlet başlarymyzyň ajaýyp bedewde çapyp, tomoşaçylaryň öňünden geçmegi, zamananyň arşa galkym bolup dawarlandy. 2020-nji ýylda hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin ahaltikaçylyk toplumyna gelmegi, bu ýerde bayramçylyk aýdy misallarynyň ýanglanyp, ruh bilenlik döretmegi, toýuň şatlygyna şatlyk goşdy. Ýurdumyzyň äkli atşynatlarynyň adyndan toýly diýen ajaýyp bedewin milli liderimize sowgat berilmegi. Hormatly prezidentimiz welaýatlaryň bayramçylyga gatnaşýan hormatly ýaşullaryny, behişli bedewleriň şöhratly taryhyny dowam etmegi, uly goşunt goşýan atşynatlaryň ählisine minnetdarlyk bildirmegi. Ajaýyp atda bir selam gezim edip, çapy ýodusyna çykmagy we beýleki ýatda galjy pursatlar Türkmenistan beýtaraplaň mekan ýylynyň şöhratly wakalaryny urly.
wadasy erime dolan Akan atly bedewin ilkinji taýynyň dünýä inen bardaky boşluk habar kalplara ýan saldy. Çünki milli bakar bayramynyň bellenýän günlerini bir şatlykly habaryň gelip gowuşmagy ruh welentligiň, mehribanlygyň, ilhamyň, joşgunyň, täzelenişiň, makfada ukkullygyň nişany bolup tawarlandy. Eýsem şanlyk garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk bayramynyň hemde Aşgabat şäheriniň esaplandyrylmagynyň 140 ýyllyk ýubileyiniň bellenýän ýylyny täze taýjaga ilimde rızkyl, bereket, döwlet bolup geldi. Gahrman arkadamyzyň milli depdi suwlarymyza erip, taýçynyň boynuny mehriban käbesi, Oglabat ejäniň nepislik bilen işen alajasynda akmagy, Akkanyň ilkinji harpyny salgylanyp hemde Aşgabat şäheriniň esaplandyrylmagynyň 140 ýyllyk ýubileyiniň bellenýän ýylyny Merjen şäherimizin ady bilen utgoşukly täze doglan taýçynyga Aşgabat diýip ad takylmagy ähli ýürekleri buýsunçdan olurdy. Çünki arkada Aşgabat, Akan bular özleri utgoşup, täfin bir gudratly owazlar sazlaşygyny döredýär. Goý şeýle mukaddetleriň belent ruhly owazlary madama ýanglanyp dursun. Gadamyň batdy bolsun Aşgabat. Ine bugün bolsa paýtagtymyz ak mermerli Aşgabatyň gün ortasynda Köpetdağyň etegindäki ajaýyp günjekde ýerleşýän Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki atçylyk toplamynyň ähli çägi ady arwaýaty öwrülen bedewleriň şanyna gurulýan bayramçylyk dawarlaryna beslendi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna ähmiýetli hataplanýan şanly senleriň şatlykly pursatlar, taryhy ähmiýeti bolan wakalar bilen utgoşýanlygynyň aýdyň beýanyna öwrüldi. Yemiş tarih şaylanan yandan bedewlerime şanı dünya aylanan yandan bedewlerime gamış kulak seyratlı nur çaylan zeynatlı aylalar doganatlı yandan bedewlerime soylu helvin kesine yolluş Türkmen geçire anam bırak gelçire yandan bedewlerime Altiyade zillerim arkadağımı bir karadı ilerim baklımanımı Arğuri hazır boylu bederli arkadağım nereye bedewli Sen Türkmenin adını namusimes yedi Sen üstünde şünnetlik mektebi Türkmen dedi ayrılarım mesini Yaylanın sokulman yanına bedev Yaylanın sokulman yanına bedev Durmuş değiller anı senin adından Hakkın bunlar dünya dolurlarım Yeri var kadağım şu lafından Ümün baktım vatan şanına bedev Yeri var kadağım şu lafından Ümün baktım vatan şanına bedev Altiyade zillerim arkadağımı bir karadı ilerim baklımanımı Arğuri hazır boylu bederli arkadağım nereye bedewli Altiyade zillerim arkadağımı Assalamu alaikum. Hormatly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary
Halkara Haltekatçılık Asosiasiyasının prezidenti Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov. Assalamu alaykum. Aziz vatandaşlar, qadirli mehmanlar, hanımlar we jenaplar. Qahraman arkadamyň, halkymyň milli qymmatlyklary bolan bekeşli bedewlerine hemde alabaylaryna çäksiz hormat sarpasynyň aýdyň alamaty hökmünde şu ýylla ýurdumyzda ilkinji edek Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hemde Türkmen alabaýynyň bayramynyň utgoşukly bellenmegi ähli watandaşlarymyzy buýtandyrýar. Nesilleriň kalbyny milli mirasymyzy, medeni qymmatlyklarymy söýgüni kemale getirýär. Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov. Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmaň watany ýylyna ýurdumyzda giňden bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alabaýynyň bayramy nasibetli Qahraman arkadamyzy sizi hemde ähli watandaşlarymyzy tüý sürekden gutlaýar. Qahraman arkadamyzyň hemde siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, berent maksatlaryňyzyň hemişe rowaç bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Hormatly dabara gatnaşyjylar. Mehriban arkadamyň parasatly başçylygyna garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiz dünýä derejesindäki uly ötüşlere beslenip, bagtyar halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi barha ýokarlanýar. Hormatly prezidentimiziň ýurt bähbetli alyp barýan döwlet işlerine çäksiz buýsanjyň, egsilmez söýgüýüniň beden sarpanyň aýdyň alamaty hökmünde Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli ýurdumyzyň welaýetleriniň hemde Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleriniň, ýurdumyzyň atşynatlarynyň adymdan toý sowatlar hökmünde berilýän ajaýyp bedewleri Qahraman arkadamda ýetirmek üçin Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov atçylyk toplumynyň dabaralar meýdançasyna gelmeňdi sizden çuňur hormat bilen haýyş edýär. Hormatly Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov. Bu synaýan mele renkli 2019-njy ýylda doglan bedewe Oğuz Kent diýilýär. Bu ajaýyp nurany bedew, Gurgun we Tuğlu diýen bedewleriň nesindendir. Nesil şejeresi boýunça meşhur gelşikli urna degişli bolan bu bedewi ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan Qahraman arkadamda getirmeňdi sizden haýyş edýär. Hormatly Serdar Qurbanqulievich, hormatly prezidentimiz hemde sizi ýurdumyzda giňden bellenip besilýän qymmatlyklarymy we buýsanjyňyz bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli Ahal welaýatynyň agdyr halkynyň adyndan tüý sürekden gutlaýar. Ahal welaýatynyň zähmetser halkynyň adyndan şu Oğuz Kent adly ajaýyp ahal teke bedewini hormatly prezidentimize gowşurmaklygyňyzy sizden haýyş edýär. Atarhaty gutly bolsun. Hormatly prezidentimiň jan sag, ömrü uzak tutýan döwletli işleri mundan meýlak arawaşlyklary betlensin. Bayramyňyz gutly bolsun. Buýsanjymyz bedewler, guwanjymyz alabay, töýtülýär şanyna diýarymyz alaýar. Gadim ahal ilinden, beýik Oğuz kendinden alham alyp roglanyp bedew sowgat getirdik. Aýlawlary baglasyn, yeňişleri kän bolsun, arkada atamynyň şöhraşan kän bolsun, şöhraşan kän bolsun. Balkan welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan 2019-njy ýylda doglan Edep we Maýa diýen bedewleriň neslinden bolan Akyar mele renkli deňiz diýen bedew kabul etmeňdi haýyş edýär. Bu ajaýyp bedew meşhur Gyýr Sakaryň ugrundandyr. Hormatly Serdar Qurbanqulievich, hormatly prezidentimizi we sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli Balkan welaýatynyň agdyr halkynyň adyndan deňiz atly ajaýyp ahal teke bedewini hormatly prezidentimize gowşuryp bermeňizi sizden haýyş edýär. Atarkasy gutly bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary betlensin. Bayramyňyz
kutlu bolsun. Vatan öňe var ýar bedew deýwatly. Alabay wepasy, at şöhratly. Arka dağımız yılgarıp ata çıkanna. Bedewlerimiz hasawadan haybatly. Hazar deňizine miňzer qamaty. Bedewlerin yellen ýuruk qanaty. Kabul edeýin-de Balkan elinin bu ajaýyp deňiz atly gayraty. Arka dağlı watanymda at arkady kutlu bolsun. Arka dağlı watanymda döwrümiz şöhratly bolsun. Daşowut welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan şu gara renkli, gara gyýr bedewi kabul etmeňizi sizden haýyş edýäs. 2019-njy ýylda doglan Gyşyk Sakar we Fergana diýen atlaryň neslinden bolan bajaýyp bedewi gyýr bedew diýilýär. Ol meşhur fakir pelwanyň uğruna degişlidir. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz, hormatly prezidentimizi, sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli welaýatymyzyň agzybir, zähmetsör ýaşaýjylygyň adyndan tüý sürekden mähirli gutlaýar. Şu bayramçylyk münasibetli Daşowut welaýatynyň ähli ilatynyň adyndan beýişli bedewi ajaýyp ahalteki bedewini hormatly prezidentimize gowuşurmagyňyzy sizden haýyş edýär. At arkasy gutlu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rywaçlyklary beslensin. Bayramyňyz gutlu bolsun. Duysancımız vatanda, millilik bardır kunda, Türkmenin bedewleri, Türkmen alawaýlary, arka dağımız bilen mirasymyz sarpaly, bayram güni, toy güni, howandarlar kaly. Lewat welaýatynyň zähmetkeşleriniň adyndan 2019-njy ýylda doglan mele renkli, köýten nag diýen ajaýyp bedew kabul etmeňizi haýyş edýäs. Syýynlaýan bu bedewiňiz Ahalteke we Hünji diýen atlaryň nesli bolup, meşhur pereňiň uğruna degişlidir. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz, hormatly prezidentimizi we sizi Lewat welaýatynyň agzybir hem-de zähmetsör ilatynyň adyndan Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýarys. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Lewat welaýatynyň agzybir ýaşaýjylarynyň adyndan Köýten dağı atly şu ajaýyp beýişli bedewi gahrman arka dağymyza sowgat bermegiňizi sizden haýyş edýäris. At arkasy gutlu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowaçlyklary beslensin. Bayramyňyz gutlu bolsun. Zamanamyz bilen bady bir bedew, köýten dağı bilen ady bir bedew. Milletiň ganaty göwnünden garşy, wepal alawaý dost ýerleşi. Köýten dağdaý gorky bar. Nurany dünýäsi dağdaý erki bar. Gylygy zynnaty insan edebi kabul edin, yelle ýürük bedewi. Häzir bolsa Mary welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan 2019-njy ýylda doglan Murgap diýen dor bedew kabul etmeňizi sizden haýyş edýär. Bu Nurana bedew Gurt Hatar we Gydylgaş diýen atlaryň nesli bolup, meşhur gelşikliğinin uğruna degişlidir. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz, hormatly prezidentimizi, sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen, Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýarys. Mar welaýatynyň ähli halkynyň adyndan Murgap atly şu ajaýyp beýişli bedewi hormatly prezidentimize gowşuryp bermegi sizden haýyş edýäris. At arkasy gutlu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rawaçlyklary beslensin. Bayramlaryňyz gutlu bolsun. Bugun ganat ýaýar bedewatlarymyz, goşa toýlar toýlaýar. Türkmen elimiz, bedewaty bilen alawaýymyz, milli mirasymyz, hem guwanjymyz, toýly gününe biziň hem dayanjymyz, alaslara ýetýär şan şöhratymyz.
bayramınız kutlu olsun, şanlı olsun, toylu olsun. Bedevlerin yören yolu yaltı olsun, batlı olsun. Aşgabat şäheriniň rahmetkeşleri tarapyndan sowgat berilen Ak şäher diýen gyýr bedew kabul etmeňdi sizden haýyş edýär. 2019-njy ýylda doglan bu ajaýyp bedew Ak Pata we Damana diýen atlaryň nesli bolup meşhur Eýeberdi telekanyň uğruna degişdiler. Hormatly Serdar Gurbanulyç, hormatly prezidentimiz we sizi Türkmenistan parahatçylygyny ynançmagyň watany ilip ýylan edilen ýylymyzda Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 1 ýyl 40 ýyllygyň şany toýlarynyň toýlanýan günlerini paýtagtymyzyň Bagtyar Aýjalyň adyndan Türkmen bedewiniň milli bayramy hem Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gyzygyny gutlaýarys. Aşgabat şäheriniň ýaşaýlaryň adyndan şu Akşäher atly behişli bedewi hormatly prezidentimize gowşurmagyny sizden ol hormat bilen haýyş edýäris. Atarkasy gutly bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary besensin. Bayramyňyz gutly bolsun. Kursavalli ordumy, şanly toyun ýerewi, ahaltyky bedewin alawaýyň bayramy bedew fegat getirdi. Mermer asybadymyz, behişli bedewimizi kabul edäň bugün. Bagtyarlyk bahary, watanym gülgülalik, gutly bolsun toýlaryňyz, atarkasy mübarek. Hormatly Serdar Gurbanulyç Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz bolan Berend hormat sarpanyň şäksiz hoşarlygyň aýdyn alamaty hökmünde şu ajaýyp bedewi harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan kabul etmeňdi. Hemde gahrman arkadamda ýetirmeňdi sizden haýyş edýär. 2019-njy ýylda doglan mele renkli bu ajaýyp bedewi beýik dağ diýilýär. Bu nurana bedew bereket we aýna diýen atlaryň neslindendir. Ol meşhur gyýr sakaryň uğruna degişdiler. Hormatly Serdar Gurbanulyç, Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň bayramy nasibetli. Hormatly Belent Çerkezdaşy hemde sizi ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjylaryň ähli şahsyň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Şu ajaýyp toý gününi ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjylaryň adyndan beýik dağ atly ahaltyky bedewini kabul etmeňdi. Hemde hormatly Belent Çerkezdaşyny goşup bermeňizi sizden haýyş edýär. Atarkasy gutly bolsun. Hormatly Belent Çerkezdaşy sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bütün adyna rahmet alyp barýan beýik işleri elmidam arwaşlyk bersensin. Bayram gutly bolsun. Şuňur hormatly Serdar Gurbanulyç Berdimuhammedow. Äger bolsa ýurdumyzyň atşynaslarynyň adyndan ajaýyp ahaltyky bedewini kabul etmeňdi haýyş edýär. 2018-njy ýylda doglan mele renkli bu bedewi Xan Kerwen diýilýär. Fiýinnaýan bu ajaýyp bedewimiz Xan Begler we Okgy diýen atlaryň nesli bolup, Kaplan diýen meşhur bedewiň uğruna degişdiler. Toy bayramlaryň bedegine urjak bu bedewiň alny bayrakly bolup, yeňişler elmidama ýar bolsun, at arkasy gutly bolsun. Assalamu alaikum, Serdar Gurbanulyç. Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli arkada prezidentimizi sizi ähli atşynaslaryň adyndan tüýsüregden gutlaýar. Ine şu toy tawarar günlerimizde ähli atşynaslaryň adyndan Xan Kerwen diýen nurana ahaltyky bedewini arkada prezidentimize toýly wagtlar bilen gowşup bermeňi sizden haýyş edýär. Atarkasy gutly bolsun. Arkada prezidentimiz jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýygy täkbetli işleri rowaşlyklary betlensin. Hormatly adamlar, şuň Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli hormatly prezidentimize, beşişli bedewleri,
sowgat berdiňiz. Bu ajaýyp bedewleri hormatly prezidentimize gowşuran sowgatlaryňyz üçin köp sag bolun. Bayramyňyz gutly bolsun. Hormatly prezidentimiziň nesihat berişi ýaly menem asylly däwe ýerip atsynaslaryň gowşuran Han Kerwen atly bedewe käbenimiziň öğrenişi alajasyny ýadyr. Boyunna da haýyn hemde Han Kerweniň atlanyp aýagyny ýazaýyn. Ýene däwre bayramyňyz gutly bolsun. Yolun ak bolsun.
Gadyrly watandaşlar, hormatly mihmanlar. Häzir bolsa sizi Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli bäteşikler geçirmek hakyna kararyna laýyklykda bekişli bedewlerimiziň arasynda her ýylda geçirmek däbi urlan. Ýylyň iň owadan ahalteke bedew diýen şöhratly ada dalaşkär atlaryň halkara gözellik bäteşiginiň jemleji tapgyryna tomoş etmäge çağırýar. Halkara gözellik bäteşigi 3 tapgyrda geçirilip, şuňky jemleji tapgyrda destapky tapgyrlarda ýeňiji bolan naýbaşy beýerli ýeriniň owadan nurana bedewleriň ajaýyp geçimine we täsin hereketlerine fin edip bilersiňiz. Gözellik meýdançasyna fiýilmeýän bu dor atyňyza 2015-nji ýylda doglan Aýgytly diýilýär. Bu ajaýyp bedew Arı we Altynbaş diýen atlaryň nesli bolup, meşhur skakyň uğrunaqy atlaryň iň naýbaşlarynyň biri hataplanýar. Mehriban adamlar, eri watandaşlar, bu fiýilmeýän atyňda bolsa 2015-nji ýylda doglan mele renkli gederli diýilýär. Bu nurana bedew gerden we sonor diýen atlaryň neslinden bolup, döwrüniň görnükli bedewleriniň biri bolan Gyýr Sakaryň uğruna degişdedir. Bu fiýilmeýän Kara atyňda 2013-nji ýylda doglan Kerwenbaşy diýilýär. Ajaýyp bedew, kardinal we Gulaltyn diýen bedewleriň nesli bolup, meşhur Gaplanyň uğrunaqy görnükli atlaryň biridir. Mehriban adamlar, eri watandaşlar, gözellik meýdançamda getirilen 2011-nji ýylda doglan dor bedewi Meledepel diýilýär. Ol Göreş we Margiana diýen bedewleriň nesli bolup, meşhur gelşikliň uğruna degişdidir. Şu fiýilmeýän dor atyňyza Ahal diýilýär. 2016-njy ýylda doglan bu bedew Akpata we Saryag diýen atlaryň nesli bolup, meşhur Eýeberdi telekäň uğrunaqy atlaryň iň naýbaşylarynyň biri hataplanýar. Gözellik meýdançasyna ýene-de bir ajaýyp bedewleriň biri bolan mele renkli 2016-njy ýylda doglan Gencim diýen at getirilýär. Bu bedew gurgun we meňli diýen bedewleriň neslinden bolup, gelşikliň uğrundandyr. Mehriban adamlar, gözellik meýdançamda gelen bu ajaýyp nurana bedewi bolsa Meleguş diýilýär. 2018-nji ýylda doglan Xan Pata we Aýbölek diýen bedewleriň neslinden bolan Aqyal mele renkli Meleguş meşhur gelşikliň uğruna degişdidir. Ajaýyp mele ata bolsa watançy diýilýär. 2017-nji ýylda doglan bu nurany bedew Akkuş we Gowhergaş diýen atlaryň neslinden bolup, döwrüniň görnükli atlarynyň biri bolan Skakyň uğruna degişdidir. Gözellik meýdançamyda getirilen bu gyýrata şahy diýilýär. 2018-nji ýylda doglan bu bedew Peýkam we Perwana diýen atlaryň neslindendir. Bu nurany bedew Arap diýen meşhur bedewiň uğruna degişdidir. Gözellik meýdançasyna häzir görýän Qara renkli 2017-nji ýylda doglan
ajaýyp bedewe Daş köprü diýilýär. Ol paragatly we Gülläne diýen bedewleriň neslinden bolup meşhur Arabyň uğrundandyr. Şahit yar bugün halkım bedevim. Hormatly dabara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Naýbaşy ahalteke bedewleriniň bäsleşiginiň şertine laýyklykda bu nurana bedewlerimiz ikinji gedek öz bedek şaýsepleri bilen toýly basyna sergi meýdançamda gelerler. Häzir sergi meýdançasyna ajaýyp şaýseplere beslenip gelen Aýgytly diýen owodan atasyna ýarsaňyz. Nepislik bilen inçeden ýasalan şaýsepler nurana bedewiň tebigy syn sapatyny hasam göderleşdirýär, hasam artdyrýar. Häzir bolsa mehriban watandaşlar, sergi meýdançamda ajaýyp gederli diýen at gelýär. Ýynnamlykda, owadanlykda deňi taýyp bolmadyk ahalteke atlary halkymyzyň genji baýlygydyr. Köňül boýsanjydyr. Türkmen ahalteke bedewleri özüniň bedemen görnüşine diýsen saýhallylygy, gylyk häsiýetliligi we düşbüligi bilen görenleri hayran galdyrýar. Sergi meýdançamyndaky ajaýyp owadan bedewe kerwen başy diýilýär. Owadan şaýsepleri beslenen bedew ba ajaýyp bedew atyň göderligi, edaly ýöreşi, bayramçylyk dabarasyna aýratyn öwüşün berýär. Hormatly tomoşaçylar, göderlik meýdançasyna ajaýyp Meledeper diýen nurana bedew syny ýartyňyz. Bu bedewe ajaýyp bedewe dakylan şaýsepler oň göderligine göderlik, görküne aýratyn gör goşýar. Ine orta siz ahalliyen ajaýyp bedewe syny diýärsiňiz. Öz syny işiňiz ýaly. Bir-biriniň owadan bedewleriň her haýsy aklyny hayran edýän janly sungat eserine çalym edýär. Elbetde şuňky syny ýan bekeşdi bedewleriňiň her haýsysy öz başyna tarypnama düzülmeli ajaýyp bir eserdir. Mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar, häzir bolsa meýdançamyzda genjim diýen ajaýyp bedew syny ýartyňyz. Tomoşaly toýlaryň bedegi, gyýdgylykly, oz ýörüşde bedewlerimiziň owadanlygyny, doýgurlygyny, ýynnamlygyny, wepadarlygyny pederlerimiziň pek, halal hemde ahlasly dähmetleri bardyr. Mehriban adamlar, edil vatandaşlar, sizin öňünizde Meleguş diýen ajaýyp bedew,
Bu bedewun asli Türkmen toprağının açınasıq sunuwatynyň şöhraty taryhyna ady altyn harplar bilen giren meşhur gelşikliden gaýdýanlar. Häzir bolsa gözellik meýdançamyzda watançy diýen ajaýyp bedew fiýrine ýarsyňyz. Şöhrat berip bagtyarlyk döwrüne, nurana ýollary ýalkyn bedewim, qanat berip uly fiýliň köňlüne, begenjim, buýsonjym, bagtym bedewim. Bu siýnaýan bedewňde bolsa şahy diýilýär. Atağınan yerde madam toy bolar. At şapılsa şowkun bolar, aýlawlar. Şun bedewler ýarışlarda taýlanar. Tylladan eýeriň tagtyň bedewim. Merhaban adamlar, eriz vatandaşlar. Bu görýän bedewimiz öz täsin bedeg bilen tapawutlanýan Daş köprü diýen ajaýyp akalteke bedewdir. Hormatly prezidentimiň gadymy we şöhraty türkmen halkynyň nepis halysy, altyn kümüş şaý sepleri ýaly milli baýlyklarynyň biri-de, onuň gamışgylyk bedew atydyr diýip buýsonç bilen belleşi ýaly. Akalteke bedewleri türkmen halkynyň milli buýsonjudyr we uzak ýyllaryň dowamyny ösdürip terbiýelep kemale getiren maddi gymmatlyklarynyň naýbaşatydyr. Dünya medeniyetinin ösüşüne sallamly goşun halkymyzyň dördün milli gymmatlygy hasaplanýan akalteke bedewleriniň şanyna uralýan bayramçylyk dawarlary belent ruhy besinin aýdym sazlar bilen utgoşdy. Ýurdumyzyň medeniyet ösüň udusatlary, meşhur bagşylar, belli estradaçylar özleriniň joşguly çykyşlary bilen ady rowaty urulan akalteke bedewlerini, berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüni we arkadan prezidentimiň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan nysgolyk beýik işler wasp etdiler. Hormat prezidentimiň başda durmagyny ösüşiň rowaşlygyň ýoly bilen önemli öňe barýan eriz watanymyza bolan buýsonç we bagtyarlyk duýgularyny beýan etdiler. Hormatly dawara gatnaşyjylar, häzir ýylyň iň owadan akalteke bedewatly halkara gözellik beýatlaşygynyň hemde akalteke atlarynyň gözelligini şekillendiriş we amaly haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, tele ýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşleriň, heykeltaraşlaryň, halçylaryň, dergärleriň, fotosuratçylaryň, neşiriyat işgärleriniň, dizaynerlaryň, teleoperatorlaryň arasynda ýylan edilen dürejçilik beýatlaşygynyň ýeňijilerini syýlamak dabarasy başlanýar. Geçirilen beýatlaşyklaryň ýeňijilerini ýylan etmek hemde olary Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndan sowatlar gowşurmak üçin Eminler toparynyň başlygy Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň şekillendiriş sunuwaty fakultetiniň heykeltaraşlyk kafedrasynyň mugallimi, Türkmenistanyň halk suratkeşi Sarat Babaýewa hormat bilen söz berilýär. Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Hormatly Serdar Gurbanulyewicz. Fırsatdan peýdalanyp türkmen bedewiniň milli bayramy hemde türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli gahryman arkadagymyzy sizi hemde ähli halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwlet işleriniň hemişe arwaç bolmagyny arzu edýär. Häzir bolsa türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen beýatlaşygyň ýeňjilerini ýylan etmäge ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Türkmenistanyň bedewini şekile çitilen iň nepis haly Bekişli bedew atly eser üçin
Aşgabat Seperhalçylyk Kärhanasynyň önümçülük we hil boýunça hünärmeni Gültäç Aşyrowyna Oradowa Tolkun telewizori we şahadatname bilen tylanýar. Salam aleykum hormatlanýan Serdar Gurbanyň hormatly prezidentimiz, sizi Türkmeniň milli bede bayramy hem-de Türkmeni alawaýynyň bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Meniň şuň iň şatlykly günlerimiň biri boldy. Meniň behişdiň bedewatly surwatymy halimi şafer pay bilen hilagladyňyz. Şoňa köp hagwartyny aýtasym gelýär. Mehriban arkadaşym, şu pursatdan peýdalanyp janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolup tutumly işleriňiziň rewat bolmagyny arzuw edýärin. Türkmen bedewiniň naýbas şaýsepi, bedegli watlary, Garlybaş at şaýsep toplumy atly eser üçin Aşgabat şäheriniň ýöriýteleşdirilen 40-njy mektebiň Tuğrot we Çyzyw muallimi Enaway Ağa Durdiýewna Anna Berdiýewa Tolkun telewizor we şahadatname bilen tylanýar. Salam aleyk, hormatly Serdar Gurbanyň hormatly prezidentimizi hem-de sizi Türkmeniň milli bede bayramy bolan Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Meniň Garlywa jatly işime şad serpaýyn bereniňiz üçin köp sag bolun. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri rewaj alsyn. Türkmen bedewiniň iň gowy surat eseri Türkmen toýy atly nakkaş eter üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň şekilleniş sunwaty fakultetiniň nakkaşlyk kafedrasynyň 5-nji ýyl talibi şagirdi Bayram Muhammedowiç Oradliýew Tolkun telewizor we şahadatname bilen tylanýar. Salamu aleykum, hormatly Serdar Gurbanyň hormatly prezidentimiz hem-de sizi yetip gelen Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Hormatly arkadaşymyzyň yglan eden Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen bäsleşikde men hem Türkmen toýy atly eserim bilen çykyş edip hormatly arkadaşymyzyň şad serpaýyna münasip boldum. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag, başy dik il ýurt bähwetli tutumly işleri rewaj alsyn. Köp sag bolun. Türkmenistanyň bedewiniň iň ow heykeli Türkmenistan paragatçylygyň we ananysmagyň watany atly heykel eser üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň şekilleniş sunwaty fakultetiniň heykeltaraşlyk kafedrasynyň muallimi Maksat Murat Aşyrgeldiýew Hojaýynow Tolkun telewizori we şahadatname bilen tylanýar. Assalamu aleykum, hormatly Serdar Gurbanyň Assalamu aleykum, hormatly adamlar. Hormatly prezidentimizi we sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Meniň Türkmenistan paragatçylygyň we ananysmagyň watany atly heykel eserime yapan şah serpaý üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ýaşy uzak, tutýan tutumly işleri rewaj alsyn. Sag bolun.
Türkmen bedewinin kesbi yerleştirilen en owy nesir önemi Türkmenin usorganatı atlı foto işleri üçün Türkmenistan'ın Döwlet Habarlar Agentliginin foto habarçysy Meret Durdy Sapargildiýew Urodiýew Tolkun telewizori we şahadatnama bilen tyýlanýar. Assalamu alaikum, hormatly Serdar Gurbanulyewicz. Men hormatly prezidentimizi we sizi şu Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen hemde şu ilkinji ýoly bellenilýän Türkmen alawaýlarynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan hormatly prezidentimiň men şu bayramçylyk münasibetli ýerine ýetiren döreçilik işime ýokary baha beren üçin hem şaher paý üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Goý hormatly arkadaşymyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowat bolsun. Sag bolun. Türkmen bedewiniň gözelligini açyp görkezýän en owy telewizion görnüşler Türkmen bedewi atly video şekli üçin Türkmenistanyň telewizniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky Döwlet Komitetiniň Altyn asr Türkmenistan teleradio ýaýlymynyň teleoperatory Begli Gurban Muradowicz Ramazanow Tolkun telewizor we şahadatnama bilen tyýlanýar. Assalamu alaikum hormatly Serdar Gurbanulyewicz. Hormatly prezidentimiz we sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiz şu meniň eden kişijek rahmetimi uly baha berip öz şahser paýyny ýapdy. Şahser paýy üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun. Enne bolsa şuunky ahal-teke bedewleriniň arasynda ýylyň iň owadan ahal-teke bedewi adyny alma uğruna geçirilen halkara gözellik beýatlaşygynyň ýeňjisini eglan edýäryn. Ýylyň iň owadan ahal-teke bedewi adyny alma uğruna geçirilen halkara gözellik beýatlaşygynyň ýeňjisi diýen hormatly ada Aýbytly diýen bedew münasip boldy. Ýylyň iň owadan ahal-teke bedewi atly halkara gözellik beýatlaşygynyň ýeňjisi Türkmenistanyň prezidentiniň baş baýragy bolan Yeňil Aftablygyň açary, göçme kubogy we diploma uçurulýar. Assalamu alaikum hormatly Serdar Gurbanulyewicz. Hormatly prezidentimizi we sizi ýetip gelen milli bedew bayramynyň tüýsürekden gutlaýan hormatly arkadaşym maňa şu ul şahser paýyny aýgatlatymda ýapdy. Hormatly arkadaş prezidentimiň jany sag bolsun. Ýyl ýurt rahmetli alyp barýan işlerin medam rawaçar.
Yayla görke gelir atlar çapanla, şöhratlanır bedev batlı vatanla, o vadatı yayrap elem jahanla, köngüllere kuvat beren bedewün. Atesvabi ziyadadır zerdenne, iyesine alkışı var her demde, aylowları bağlap, yollar geçenne, mendillere murat beren bedewün. Paytahtymyzdaki halkara ahalteka açylyk assosiasiýasynyň hememe türkmen alabaýtlarynyň merkezine geçirilen halkara maslahat türkmen bedewiniň milli bayramyna hemem türkmen alabaýynyň bayramyna bagşlandy. Olu türkmen alabaýtlarynyň ýetişdirilmegi taryhy, medeniýeti we sunugy dilbatlanyrly. Türkmen alabaýtlarynyň ýetişdirilmegi taryhy, medeniýeti we sunugy tatly halkara maslahatyna Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetining halipa molimleri we talip ýaşlary işden gatnaşdylar. Maslahatda ýurdumyzda etçinatlygy ösürmekde döwlet siýasaty, arkada prezidentimiziň Türkmen alabaý kitaby, milli etçinatlygymyzy öwrenmekde we wagt etmekde ýol görkezji şamçyrak, terhetçi alabaýtlaryny terbiýelemegiň milli tejribeleri, ýurdumyzda kinologiýany ösürmegiň möhüm gözipeleri, Türkmen ýaýlasynda çopun etlerini iýdetmegiň we terbiýelemegiň tejribeleri, Türkmen alabaýynyň tebi gaýratinligi we sapganlygyny gorap saklamagyň ähmiýeti ýaly ugrulary boýunça çykyşlar dinlenildi. Şeýlik hem maslahatda çykyş edenler gahryman arkadagymyzyň Türkmen halkynyň wepaly dostluk hasaplayan öz duýgurlugy we gaýdygysızlygy bilen hemmeni haýran eden
türkmen araba etlerini içgin öğrenmeklige, olan aýratynlyklaryny, insan kimin sezgirligini, çydamlygyny dünýä ýaýmakda beýmeçür işleri durmuşa geçirgenligini buýsun çilen beýan etdiler. Maslahatda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýa-da zähmet çekmäge, döwrüwe bilim almaga döredip beren ähli mümkinçilikleri üçin hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Şu günleri yurdumdan ähli künjeklerine hemen paýtatymyzda Türkmen bedewiniň milli bayramy, hemem Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli gurulýan şäherler uly dawralara, taryhy ähmiýetli wakalar besenýär. Mar şäherine geçirilen bayramçylyk açapşyklaryna, hemem Türkmenistan prezidentiniň AHLTK açylyk toplumuna geçirilen ýylyň iň owadan AHLTK bedewatly halkara bäýatlaşygynyň baş bayragyna münasip bolanlar öz toý şadlygyny maşgala agdary bilen paýlaşdylar. Şafer payına münasip bolan illeşlemez, hemem olan maşgala agdary atşynasyň bagtyar durmuş üçin döredilýän ähli şertler üçin hormatly prezident bu tükünüksiz alkyş sözlerini beýan etdiler. Mar vilayet atçylyk sport toplumyna Türkmen bedewiniň milli bayramy, Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli geçirilen bayramçylyk atşapşygynyň ýeňjesi, baş bayragy münasip bolan, arkada prezidentimiň adynan sowgat berilen awtulagy uly şadlyk, buýsunç duýgulary bilen erkedip, maşgala ojagyna tarap ugraldy. Türkmenistanyň halk atçynasy, Ahal vilayetiniň ýaşaýjysy Suhanurdy Kuljanow, Halipa çapyktuwarlyň arasyna geçirilen bäýatleşikde hormatly prezidentimiň adynan goýulan baş bayragy ýeňil awtulagy münasip boldy. Muňa onuň begenjiniň, buýsunçynyň çägi ýok. Mälim bolşýaly Kuljanow, Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň Kerdek keňeşliginiň çägine gerleşýän Aba Anayf adynak owadan ähli amatlykları özüne jemlegen üý almak bagtym ýesereden atçynaslaryň biri. Olmara döwlet atkanasynyň kadrlygyň doraty bilen bellenen 1000 metr aralygy ilkinji bolup geçmegi başardy. Atçylyk sport toplumlarynyň durkuny täzelep, at çapmagy we çapy atlaryny ýokary derejede ýarşy taýýarlamagy ähli şertleri döredip berýän gahrman arkadagymyda iýleşmek üçin ýüreginden alkyş aýdyp, gahrman prezidentimiň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan ýyl ýurt umumy adamda bähwetli, tutumly işleriniň ruwaçlyklary beklenmegini arzu etdi. Ol geljekde atçylyk sungatyny ösürmekde, ihlassyny gaýgyrman zähmet çekjekdigine inanyrdy. Arkada prezidentimiň taýsy tagallaty bilen berkarar edilen, bagtyar durmuşyň hödýerini görüp ýaşaýan bu maşgala, Agdabirlikde toý saçanyň başyna soňky ýyllarda ýurdumyzda atşynaslaň, seýisleň, çapyk suwarlaň netijeli iş alyp barmaklary üçin ähli zerur şertleň döredilýänini buýsun bilen bellediler. Halipa atşynas, şeýle ajaýyp öýüniň bosogasyna duran şaher paýyna öz guwunjyny, buýsunçyny maşgala agdarlar bilen paýlaşyp, bagtyar maşgala döredilýän ähli mümkinçilik, tutuş halkymyzyň bolşýaly, atşynasyň bagtyar durmuş uruny öpçün edilýän oňyn şertler üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýa-ni gepleşigimiň başyna tanış bolşuňyz ýaly, Türkmenistanyň prezidentiniň AHLTK atçylyk toplumyna ýylyň iň owadan AHLTK bedew halkara bäýatleşiginiň jemleýici tapgyry, şeýle hem AHLTK bedewleriniň çeper beýany boýunça dörejilik işgärleriniň arasyna geçirilen bäýatleşigiň ýeňislerini syýlamak dabarasy boldy. Ýylyň iň owadan AHLTK bedewatly halkara bäýatleşigine Türkmenistanyň prezidentiniň AHLTK atçylyk toplumyna degişli Aýgytly atly bedew münasip boldy. Ony bu bäýatleşige atşynas Çarmyrat Ballaýew seýislep taýýarlady. Bäýatleşigiň jemleri boýunça Ballaýew arkada prezidentimiň baş bayragy, Lexus awtolarynyň açary, göçme kubogy hemde diplom gowşuruldy. Çarmyrat Ballaýew hem Türkmenistanyň prezidentiniň adynan sowgat berilen awtolagy uly şadlyk, buýsunç duýgulary bilen erkedip, maşgala ojagyna tarap ugrady. Mälim bolşýaly Ballaýew özüniň çeken köp ýyllyk zähmeti, AHLTK bedewleriniň dünýä ýüzündäki awraýynyň berende galmany goşan münasip goşandy üçin Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň Kerdek keňeşliginiň çägine gerleşýän Aba Anayf adynak owadan ähli amatlykları özüne jemleýän üý almak bagtym ýesereden atşynasdyr. Arkada prezidentimiň tagallaty bilen berkarar edilen bagtyar durmuşyň hödýerini görüp ýaşaýan maşgalalar Agdabirlikde toý saçanyň başyna berkar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Türkmen bedewiniň awraýynyň arşa alýanlygyny, gahrman arkadagymyň taýsy tagallaty bilen milli gymmatlyklaryna ören uly sarpa goýulýanyny bellediler. Bagtyar maşgalalar döredilen mümkinçilikler, tutuş halkymyzyň bolşýaly atşynaslaryň bagtyar durmuş uruny öpçün edilýän oňyn şertler üçin arkada prezidentimiň tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar.
ýokary döwlet sylagylaryna münasip bolan atşynat mundan beýlegen bu urun ösdürilmegi, milli atşynatlyk ýörelgeleriniň döwrewap derejede kämilleşdirilmegi, olan geljek nesillere getirilmegi uğruna ähli ihlasını ukyp başarnygyna gaýgyrman zähmet çekjekdigini anandyrdy. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna ilkinji gedek Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hemem Türkmen alawaýynyň bayramynyň belelikde bellenýän günlerinde Daşow şäheriniň ýaşaýjylary ajaýyp toý sowgatlaryny kabul etdiler. Şäherde 4 gatly 30 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisiniň, şeýle 4 gatly 16 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisiniň ulanylmagy bermegi başlanan dawralar ýokary ruh bilen täwessende. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylynyň nurany günlerinde ýurdumyzda Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hemem Türkmen alawaýynyň bayramynyň belelikde giňden bellenýän günlerinde Daşow şäherine täze ýaşaýyş şaýlarynyň ulanylmagy berilmegi bayramçylyk şäherläriniň ruh bilen täwessini hasam artyrdy. Şäheriň Daşow köçetiniň urny ähli amatlykları gözeň tutulan 4 gatly 30 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisiniň, şeýle 4 gatly 16 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisi dawarly ýazda ulanylmagy berildi. Bu ýerde aýratyn tapawulyp zähmet çeken guruluşçylary hormat prezidentiň adynyň sowgatlary, öýelerini bolsa jaýlan açarlary dawarly ýazda oşurly. Täze ýaşaýyş şaýy otoglarynyň giňligi ähli amatlyklaryny gözeň tutulanlygy ýaşaýjylar üçin zerur we ähli şertleň dördülen bilen tapawulyp. Häzirki zaman tarapdan laýyk gelýän täzeçil çözükleri esasyna tasamadaşlanan jaýlan bedegi işlerine döwrewap serişler ulanyldy. Olarda zerur enjamlar we ömçedilen aşgany, eýwan hemem ähli amatyklary özüne jemleýän giň otoglar bar. Otoglarda ýerleşdirilen häzirki zaman görnüşine gurulanan ýokary hili mebeller ýurdumyzyň önürjüler tarapyndan taýýarlany. Şunky dawarlar Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylynyň berentliklerine tarap ýokary ruh bilentlik, zähmet ýeňişleri bilen barýan Daşowlyň göwünlerini joşurdy. Olara bagtýarlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren hemem ýurdumyzda ösüşlüğüne täze berentliklerine tarap anamly alyp barýan Mehriban arkadamda tüý sürekden hoşgallyk sözlerini aýtdylar. Şu günleri ýurdumyň ähli günjeklerini Türkmen bedewiniň milli bayramy hemem Türkmen alawaýynyň bayramy giň ýerimde belen geçilýär. Bayramçylyk münasibetli ýurdumyň medeniýet, sunugat, dürüjligi işgärleriniň, alimlaryň, orta hemem ýokary mekdepleriniň mugallimlarynyň, şeýle bagtyar talip ýaşaýan gatnaşmaklaryna dal bedewleri halkymyzyň baýlygy, bu ýysanjymyz Türkmen alawaýlary atly paýtagtymyzyň gözel ýerlerini, şeýle awtobusly syýahatçylyk hemem dürüjlük gedelenji guruldy. Dürüjlük işgärleriniň topary ertäherlerini Aşgabatda ösürmegiň 16-njy taparynyň desgalarynyň düzmünde Magtumly şaýyrynyň esasy çatraklarynyň biriniň baş bedewine urulan Türkmen alawaýy atly heykeline gedelenjetdiler. Bu ajaýyp heykel halkymyzyň taryhyny hemem durmuşyny alawaýyň eýleýän uruny aýratyn mertebe çaýmak bilen gaýdusy hemem mäherli ýüregi bolan alawaýlara hurmat sarpany hasam beýgeldi. Öz bolşy dürüjlük bayramyna uğurlany dürüjlük edilenjiň dowamyna şahyrlar Türkmen alawaýyna bagşap döredin şeýerlerini okudylar. Bagşa sadanlara belent perde galyp şirni wada aýdynlaryny aýtdylar. Soňra dürüjlük edilenjiň gatnaşýan medeniýet sunugat dürüjlük işgärleriniň toparynyň awtobusy gadymy ýene topragyny gahrmanlar kadamynyň taýýarlaty bilen gurulan Türkmen alawaýytlary hujurluk jemgyýetine sary rowan boldy. Bu toplumda dürüjlük işgärleri saýlama tohumdan bolan Türkmen alawaýyny iýdetmegiň, milli usul täýärlere laýykda terbiýelemegiň milli tejribeler bilen tanışdylar. Sagdynlygyň, gaýdusylygyň, göpärligiň, güýç kuwatlygyň edermeligiň nyşany bolan alawaýytlaryny ýakynan synadylar. Milli liderimiň Türkmen alawaýy kitabyna juda jaýda belleşýäli, alawaýy biziň milli baýlygymyzyny, alawaýy biziň watanymyzyň bu ýysanjydygyny sözüň dogry manasyna ýene-de bir ýola magat göz getirdiler. Melim bolşýar alawaýlar Türkmeniň diňe kömekçileri hemem ygtybarly gorowçylar bolmak bilen şäklenen, eýsem müňgilliklaryň dowamyna halkymyzyň göpärli dostlar bolup geldi. Şeýle hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli adyry waýty urlany Purotly bedewiniň halkara ahaltekaçylyk sport toplumuna barýan ýoluň urny bina edilen atly ýigdiň, şeýle hem Ýanarda bedewiniň heykelleriniň ýanyna dürüjlük duşgary uruldy. Hormat prezident bilen taýytly taýýarlalaryň tejesinde bina edilen Purotly Ýanarda bedewleriniň heykelleriniň, şeýle hem atly ýigdiň heykeliniň ýanyna ukulany goşgularda ýerine ýitirilen aýdym saatlarda halkymyzyň bagtyarlygy, ýurdumyzyň awadançylygy, bekiýişli bedewlerimiz giňden wasp edildi. Ertäher bilen başlanan dürüjlük duşugy ahalteka atlarynyň heykelleriniň ýanyna şatlyk şuwhun bilen dowam etdi. Ýaz pasynyň ajaýyp günne geçirilen biçäri dürüjlük işgärleriniň eserlerini Türkmen bedewleriniň belent waspynyň ýitirilýänini aýdym görkezdi.
Gedelenje atnaşýany dürüjlük işgärläriniň topury Bagtyar halkymyza bagtyň goýnuny, eşretiň ujugyny ýaşadýan şerekeme Halipa şähert mektebiniň baý tejribelerini hasam ösürmekde. Ýygyderli gollaw himayetler berýän gahrman hemem Mehriban arkadamyda bu ýytonçly alkyşlaryny aýtdylar. Halipa hemem ýaş şahyr ýazgylar täze döwrden şygyrlar bilen Mehriban halkymyza türkmen bedewiniň milli bayramy hemem türkmen alawaýynyň bayramy bilen gydygyny utladylar. Soňra Türkmenistanyň Beýik Sapar Murat Türkmenmaşady naky şekillendirişden otumuzayında Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasy geňişiniň, hememi edebiýat we sungat gazetynyň redaksiýasynyň birlikde geçiren dal bedewleri halkymyzyň baýlygy bu ýyson jumada türkmen alabaýlary atly dürüjlük beýatçyny jemlemek dabara soruldy. Türkmen bedewleriniň hemem türkmen alabaýlarynyň çeper keşfini goşgularda, poemalarda, makalalarda, hikaýelerde wasp etmek boýunça geçirilen beýatçynyň ýeňjilerini hormat hatlary hemem ýadygarlyk sowatlary dabaraly ýadyda goşurly. Bu ýerde çykyş edenleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda atçylyk pudugyny, atçylyk sunutyny ösürmek ugruna amalaşyrlayan işleň türkmen bedewleriniň şan şöhratyny dünýä doldurýanyny, bekiişli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende oturmak, naýbaşy bedewleriň baş sanyny artdyrmak, milli atçylyk sportynyň gadymy däplerini üstünlükli dowam etmek ugruna giň moçurly işleň alınıp barylýanyny uly bu ýyson şen belediler. Paýtagtymyzda türkmen bedewiniň milli bayramy hemde türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli. Bekiişli bedewlerimizin hormatyny dikeldilen ýadygarlygyň ýerine ýaýwanlandyrylan dabara goşa senen toýşy ugyny belende götürdi. Bu ýerde ýurdumyzyň medeniýet we sungat satlar tarapyndan taýýarlanan bayramçylyk çykyşlaryna uly orun berildi. Milletimiziň milli gymmatlyklary bolan ahalteki bedewlerimiziň we türkmen alawaýynyň wasby sungat çykyşlarynyň özüni dözi. Gahrman arkadamyzyň türkmeniň bekiişli bedewleriniň alawaýlarynyň tohumçylygy işiniň kämilleşdirilmegi, sanynyň köpeldilmegi, ýurdumyzda atşynatlygyň we etşynatlygyň ýokary huner derejesindäki döwrewap düzüminiň döredilmegi ugruna edýän taýsir tagallalary bayramçylyk çykyşlaryna öz wasbyny tapdy. Ahalteki bedew we türkmen alawaýy halkymyzyň milli gymmatlyklary. Şeýle bolansaň arkadagly döwrümizde bu gymmatlyklara aýratyn ähmiýet berilýär hemde olaň şanyny toý tutulýar. Üsümüzdäki ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde türkmen alawaýynyň bayramynyň türkmen bedewiniň milli bayramy bilen goşulanyp elkinji ýedek bellenilmegi, ählimizde begenlerge milli gymmatlyklarymyza uly sarpa goýan gahrman arkadagymyza bolan bu ýysançymyzy artdyrýar diýip dabara gatnaşyjylar bellediler. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli baýramymyz bolan bekiişli bedewlerimiziň, alawaýlarymyzyň şan şöhratyny hasa dabaralandyrmakda taýsir tagalla edýäni üçin hormatly prezidentimize bu ýere ýygnananlar alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň munaýatdan we paýtagyň Aşgabatda 23 aprel saat 20-den 24 aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyny ütkap ýamytgar günortagyň ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 9-14 gradus gündüzine 23-28 gradus. Kenarya etraplaryna 18-23 gradus maýl bolar. Ahal ulaýatyny ütkap ýamytgar günortagyň ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 12-17 gradus gündüzine 24-29 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkap ýamytgar Demirgazyk gymnatradan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkap ýamytgar Demirgazyk gymnatradan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 10-15 gradus gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Daşow welaýatyny ütkap ýamytgar Demirgazyk gymnatradan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüzine 22-27 gradus maýl bolar.
Paytaht Aşgabatda ütkap ýağmur tuğalyp günorta ordan teleskopda 9-11 metre ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 15-17 gradus gündüzüne 25-27 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 24-üne magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 6 göterim artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazarlyp, pasly güräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösürýär. Ähli ösürýän ödünine bolsa halkyň bähri bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýärler.